Hemen salam. Ulu maşin soranlar üçün. Zil. Hazır yeni bir var. Elekinem görkezjek. Maňa ýyly 93 ýagdaş alyp berenler. Onun kime gyzykly bolsa, kim almak istese men aşakdan ömür goýjak. Habarlaşyn, görkedeýin. Ýyl 93 içinde aşyn görkedeýin, opşam ýagdaý gowy, bu maşin ýöräp duran, как бы problemasy ýok. Başka da yeni bir ul maşin bolmaly bu videoda. Ol şu wagt çerçög edip için görkedeýin. Ana daş video şeylerek edil yumurlan ýere ýok, çüýren ýeri ýok. Ana maşynyň içi şeylerek polny robotiaga maşin işläp beren. Arkadan video ana şeylerek. Ramasynda defekt zat ýok. Awat kabina da edil şoňalyk. Çalak-çolak bazatlar var, olar melaç. Bu maşinimizden ba, mana men size Telegramda, Instagramda suratyny paýlaşdym. Ýyl 85, bu da ýagdaş alýandyr. 6,5 tonlukdur bu, imni suwda 6,5, ýagda da 6 öýdän ýalňyşmasam 6000 şeýle. Has gowy düşünýänler ýazyň. Maşin şu wagt işläp dur, sesini eşitýänsiňiz. Şu wagt çykyp otladyk. Sürülip ber, hemme zady gowy, çykdyjysy ýok. Muňa bakypdy 4000, ýani bundan öň korkalarymyzdan 3000 ikisine de alalaşyk bolar. Galanam kim aljak bolsa, aşakda nomerler bardyr. Ana bu maşynyň salony berdim. Bunda hem erkidilýär, mesele ýok, hem erik gatnap berilen arasajadyr. Kabinada hiç zat ýok, awatçy, rama, awat, hiç mesele ýok maşynda. Absolutny. Hiç ýyly çykdyjam ýokdur. Ondan kime gerek bolsa habarlaşaýyn. Daş videona şunlarlak. Ben kan ul maşina düşünmek bilýäňiz, ondan has gowy düşünýänler ýazaýyn. Maşina ýagdaş alýar, hemme zat işläp dur. Men häzir podrobny 10 sawa motory ile beýle o zatdan kan düşünmek. Tanşowlanyň biriniňki şu satlyga çykardy. Ýanky göğüm, bu da şonky 2 sam satylýar. Bulardan başga da mazam masatlyk, oňa suratyny goýjak şu ýerde. O da satlyklar 2014 ýyly. Onam alalaşyp berýärler. Opşam 3 sam satlyk. Kime gerek bolsa, ben aşakdan nomerlem. Gelin görüň, sürüp görüň, has gowy düşünýänler ussaňyz alyp gelin. Kim işine ýaraýan bolsa, arkanjaňlaş. Mazyň videosyny çekdim, ýöne ol şu wagt çerçög etdi. Gelsin ondan soň onun videosyny belki paýlaşar, atak surat var diýen. Janyňyz sag bolsun.